gepleşilmeden gıysaç teması Avrupa'da bakalavra ondan sonra Beyik Mahmud'am Guanç öyle Avrupa'da hem yaşap hem öyle işini etip ve bir de bakalavra arada da gıysaça malumat verir. Men özüm tanıtsam men özüm Guanç Belgi'de yaşayan, işleyen programist. Oradan işledim Avrupa'da hazır öz startup ediyor. Healthcare üstüne. Inni okuwa girişmeden ilki nirede okumaktan ötür kime göre ideas şunna. Yani kime göre, her kime göre derler okuma isteyen inni hakiki öğrenmek. Ondan sonra tapawutlanmak, kariyerasında ol üstünlüklere yetmek için okumak niyeti bilen dinleyenlere yüzlenip ayet geçirildik de gepleşik. Ondan seredemizde de Avrupa'da okumak için ülke bilen bırakıp özümüzden bilyansınız diyen bıdıklananlar köpüsü öz dilini okuyanlar. Öz dilini okusan ardan, Germanya'da öz dilini okusan ardan, Gallandiya'da öz dilini okusan İtalya'da. Yani bize kıyın olan için İngiliz dilini okuyan yurtlar ve İngiliz diline bakalavri ansatlık bilen girip bolan yurtlar arasında biz ölçügiyimle mokap görün için İtalya var aradaydık da İtalya ve Brezilya, Belgiya var adaydık. Sonra bir işlerini iyi de gaydayız. Yani İtalya'da İngiliz dilindeki bölümler 10-15% diyalog bölümler İtalya'da İngiliz dilinde okuduluyor. Rim'de de, Milan'da da, belki ulu şehirlerinde de. Yani onları okumak için İngiliz dili TOEFL mesela Belgia'da 80'in üstünde soruyan İtalya'da 72 daha soruyor. O taraftan anlatılansa. İyi yani İtalyanlar da egzamine girmeli. Hem bekşi. İnternetten tavsiyelayan egzamin var ya olan SAT'si var. SAT umuman SAT'e girsen hem oluyor. Ya da olan ödediyen egzamini var. Sonra girsen oluyor. Olam eğer özlörnükka girsen, özlörnükka ansat. Neme garandı. SAT garandı, özlörnükka ansat olan için. Men ölçügüm ve olan ödediyen egzaminlerine girdi. Ol İngiliz diline gireyim. Esasen matematika, logika, razıyım okuyacak olan bölümü değişli. Eğer injinerlik uğruna okuyacak olsan, injinerliğe değişli, biyoloji, fizika, kimya var. Yok, humanitar bilimler okumak istesen, business okumak istesen, ona değişli birazcık. Bir soru. Köp değerli 50-60 dolarlık egzamin oluyor. Son üniversitesine sen kariyerlerinde no'lan yukarı isteyen şansına girme. Yani no'l almasan oluyor. Egzaminden sonra 10 alsam geçip bilen. Kariyerlerine 50% koyarlar bağlı. Mesela 60'tan sonra oldu. Sonra 30'sunu edebilsen oluyor. İnjinerliklerde mesela kompüter okumak, AI okumak isteyenler talep köp bulun için o tayda yarış yukarı nemeni geçtiğin hem girip bilmeni bilen feyalimi var. Limit var, kuota var, ne çıkışalyanlığı var arada. Şeylere, ingo tarafım İtalyanlar paşti muğd okuyan, devlet okulları el yeterli. Türkmenistan'dan gelen talipler için. Sebebi İtalyanlar da oku tölevi gelen yurdun girdecisine vara, maşkala yağdayan girdecisine vara kesipleniyor. Eğer bağ yurtlardan gelen olsan, mesela Belgia'dan gelen olsan, töleyen oku töleğin has yukarı İtalya'da okumak için. Türkmenistan'dan gelen olsan, biz şeyle klasifikasyalar var da bölmüyor. Biz şu İngilizce Afrika'daki yurtlar varsa, biz şu burasının aksine. İngardan biz okamdık, yani burası yankı özlükler, dağıtlar bilen dengrek bağadan, yani kıyskaça 300 evradan 1500 evra alıp büyütkü. Okul televizyonları. Aşkavattanın viza tavsiyak böyle. Ama berde esası nemete şol taşıgılıkta Avrupa'da umuman okumak isteyenler için esası berde pasasport bolan yerden nemete goğda. Olmasalar kâvri yurtlar için ödülmen oluyor ya Azerbaycan'a ya da Türk'ten nemetmen oluyor viza alıp ayratin tavsırman oluyor. Yani şu taraftan İtalya yemil berde arkayın dakmen düzedip tavsırıp bile. İyi piliyoruz hani beyleki yurtlara garandadan saçın Belgiyan alamızda Belgiya garandada yıllık tölevi ardına bakalavra olacak. Yıllık tölevemardan girmek maksat. Belgiya talep yok oraya girmek kıyın. Yani değişme İngiliz dili sertifikat ol 70 saat olmaya TOEFL'ın 80 yaşlarda almadı. 84 mi ne? Ondan sonra onyalık ardından oku yok. Son için neme tarafı var. Yaşayış kımmet olan için hasapta görközmez. Blok hasağın atı yok oraya.
Anlam ösen bizde ilçhanası olan yurtların arasında Angliya, Germaniya, Fransa, İtalya seresen in amatlı, in ansat girip bolýany ve okuwam dünya derejesinde kabul edilýän yer İtalya. Doğru. In ansatda. Yani okuma ansat diýenler ne okuma ansat diýenler. Talap yok orada. Köp kişiler da hem işlep hem okap bolýan diýip bara o nemeti yok diýen o biraz kıynarak o meselesi. Yo, ol edip bolýar, men özgüm işläp ber Rimde. Okuýarym, işleýärem. Ýöne ýa-ni ismi oku ýeňillerle. Oku biraz köse eger okumasaň ýeňiljek geçip bolan ok Türkdäki ýa men özüm İstanbulda okamsaň kan Sonkuya goýup egzamine geçip bolýar da. Go talep edýär diýen orada nemesi. Talap ýokary, ondan soňra ýarş ýokary. Şoň üçin ikisini bilen gitmek kynrak, ýöne başaryp bolýar. Doğru. Indi biram şu soralarda in köp soralyan nemeler şol Anglik baramızda diýär mysal üçin ýa italyança köpsiniňki ýok da hiç ýeli berde italyan dilinem kan öwrünmekden soň esasy ingliz dili bar. TOEFL bilen gelýänler ingliz dile taýinlikli bolan. Meselem her kimin hani şol ýanky sen 10% neme diýdiňa inglisçe bolmalydyňa mysal üçin bolýar bölümler zatlar diýip medisinan inglisçe okumak isteýänler bar Italyada bolýam diýip ondan soň ýanky IT urny olar şonu italyança däl ingliz dilini okujak öz bölümmi diýe. Hiç ýeli beýlek italyan dilini kän bilemok diýe şolara näýlek bolýar? Medisina ury taglyk, ondan soňra nemeler, law, hukuk, bular ýaly kärler dil esasyny bolan üçin dil ýok ýerli dil bolýar. Hemme ýurtda şon ýaly. Medisinany ingliz dilini okumak üçin private universitetlere gitmeli bolýar. Ýa-da Ingolsa, Amerika ýa Angliýa gitmeli bolýar. İngiliz dilini gürleýän ýurtlara. Ýöne IT ury AI ol baýan. Olam emmet ingliz dilinde öse kompüter ingliz dilinde. Mesela men şu öz birjigim taýýarlanyp ber, Rimde okumak üçin Sapiens Üniversitesi'nin Artificial AI and Applied Computer Science bölümü var. Mesela 3 yıllık programı ve Sapiens Üniversitesi'de katı prestijli şu temada. Veya güçlü profesörler var. Dünya belli güçlü profesörlerin bir. Sonra yarışam yok onu girmek. Mesela şutna 30 bal alsan olya yan kaydan egzamininden 30 bal alsan olya tavsir bilmek için yani 25 mi 20 alsan olya. Yani ben seyrettim geçenden sanna 30 baldan aşakdalanlar geçibilmenler da. 30 baldan aşakdakları yer yok. Doğal ya gönül. Ve iyi tavsirman. Hazır şu açtı tavsirçikler dekabrda başladı. Egzamin fevralda olya egzaminden bar doğal. Martda kadar şötüsün. Maya çen tavsirik bolya. Mayın 10 yaşlarına çen tavsirik bolya. Go üniversiteden bar gutar da maya çenne. Onun için tijenmeli plus yankı nemen olmalı. Egzaminle girmeli lokal. O hatta da neme aydayım. Eğer de İtalya'da injinerlik uğruna ya teknoloji uğruna okuyacaklar varsa şu tayyarlık kitabını ben satın aldım da ikinci satın almak gerekir. Onun yazsınlar. Ben onun uğrada yani. Tamam öyle. Yankı egzaminin şol nemeden soralar var da öňkü çykan soralar şoňa taýin. O egzamin täzelediler. Karoç öň başga egzamin edýärdiler. Şu yan noýabrdan beýlek täze egzamin çykardylar. Diňe şu injinerlik, STEM science uğruna, science, tech, engineering, math uğruna okujaklary täze egzamin öretdiler noýabryň, geçen ýyl noýabrynda. Yani men onun üçin kitap satyn aldym özjigim üçin. Şon paýlaşýan, onun näde eger tek uğruna okujaklar, yani kompüter, bioinformatika, şoňa degdi işlatlar. On sonra mesela videonu görenlerine komentar yazsınlar men paýlaşýan, alan satmadan kitabım. Doğru. Bara minne şunýalak yankı bara şu egzaminden diyelim ki minimum 30 bal, ondan sonra şu 30 balın ýokarsyny alyp bu geçmeni hakkadan ne berde TOEFL amma onda da mesele yok hiç dokumentasiýasyny inne vizasyny alyp Anglik barandan soň şol neme näýle pat kursa demediyami ýene okumaly bolýam 6 ay ýa 1 ýyl ýaly ýa da göni birinji kursdan başlap bilýärmi.
Inni bölümümüz İngiliz dili bolan üçin gönü 100% pat kursu yok. Yani üniversitenin içinde berilýän hemme üniversitetlerde de mowt dil kursu berilýär. Taşeýürtli talipler üçin. Şoňa gatnaşyp ýöne italyan dilini öwrenmek zerur. Olar durmuşda bil aýlanda Milan'da görüntü hiç kim bilen yok. İtalyan Milan'da birazcık turistlik yerlerini merkezlerde birazcık gürlämeseler ýaşy wada neme daýlan dökak. Church'ta. Üniversitet, Milan Üniversiteti'nin kampusunda gavat geldi. Şolong çapeline. Kät adam bilýär. Bilýärmi? Ondan yerli dili bilmek zerur da gelenden soň ýöne okuwa başlaýan. O taýda gürrüň ýok. Egzameniň hem ingliz diline, tapaklaryň hem ingliz diline. Ondan neme ýa-da näleip bolýar? Käbir bölümlerde şunýalak bolýar da ýarsy şu italyan diline bolýar, ýa-da ingliz diline 50 bolýanlar bolýar. Mysal üçin onu bir 6 aýaly onu okumaly. Onu B2 derejesini almakam başlatmaýarlar. Tapa. Biram şu geçen ýylda da bir kisanak nemede gawat geldim. Şuňa soraýanlar amma mysal üçin TOEFL ba, okey, ingliz dilime göwrüm etdiýär, öz bilimde göwrüm etdiýär. Hiç mesele ýok. Hani ýöne şol bärdäki bank şoğdy näle etmeli? Soraýar mesela men öz masterdym umman. Hani gönü şol viza girmäkäňiz açyp şonu neme etmän diýenden biraz taýynykly bolup şoňa da geçen ýyl sen nemeden bolýar ýa şol. Men 2 ýyl şeýde viza bilmekde. Men 2 ýyl ne o viza o da ýa tactical how you get a visa without getting rejection and losing your €200. In o temada birazcık tactical dinlemeler o ýanky sen aýdyşyň ýaly tejribeli geçilen ýollarny gitsen go soňky minuda goýsaň o ýan bolanok. Eger maşgalada dogamy girdiýi gadanýan adam ba bolsa onu aňsat. Mesela mejen gakan bankyň üstünden aýlyklar gelýän bolsa ýakyn olsarlam ýa ataň ene. Onu burada suud edip bolýar. Senin daşaýurt okujak çıkdyjyňy ýapyp bilýänlikler bar. Eger dogamy girdiýi ýok bolsa ýanky ýalak bankyň üstünden gelmeýän bolsa pullary nagyk bolsa sen soňky 1 ay 2 ay galanda pul goýsaň bu banka viza alyp bolanok gönü rejection. Şoňa ýa-da bolmady ýalak men özüm ýegennem ikisi şeýde viza bilmekde. İkisi Milanyň töwerinde okumaly. Şoň üçin şoňa ýa-da girmeli ýalak öňünden taýýarlansaň gowy. O öňränden şol inne şuwatda taýynan da bolýar aslında. Edilýär. Şuwatdan hata. Sen okuwa taşyranyňda näýem şu bank şoňadyň bilelikde gözüňe tutmaly viza üçin. Tomsta viza taşyrjang pikir edip. Öňünden täze gönü baranna ýa-da täzeçilen bolsa viza almamagyna sebäp bolup bilýär da şoň üçin menem köp aýdýan şu ýalak esasy diňe hani iki taraplaýynlar hem sertifikatyň ingliz dilini taýyn otturmaly hem berden bank kasagyny taýyn otturmaly. Eger ikisinden biri ýok bolsa problema dar etak şonu olmaly ýaly. Ondan soň ýanky köp neme soralýar. Köp kişi aýdýar şunýalak meselen tomslary işläp bilýän diýip soraýan amma mysal üçin tak okuwma tırnaken 50 gara öýdämek mysal üçin ýanky IT urnan okusa ýa-da AI urnan okusa täze sapaklar ýetipdi hepdi full dolu bolýar adamlar wagt näde var bu kojak neme işejek diýen kelýär. Ýalňyşmasam 20 saat wagt berýär hepdelik. Okuw döwri 20 saat işläbilýän, dogry aýdýam. Okuw wagtynda sen 9 aýlyk 10 aýlyk okuw möhletinde 20 saat işläbilýän. Ýanky Thomas kanikul wagtynda full işläbilýän. Resmi. Yani İtalyanlar onlar resmiyete göre herkes adamlar da bir içeri girýänçä. İçeri girýänden soň sana işler 20 saat 30 saat işledin diýeli 20 saatdan sana resmi ýollar bilen tölerler. 10 saatny resmi däl nagyt bererler. İtalyanlar şu tarapyna goý, nemeden? Germaniýalylar, Belgiýalylar. Bärde biz Belgiýede hemme talaba laýyk resmi nama wara gitmeli. Tefer bir zat itkötsem bolanok. İtalyanlar rahat. Doğru. Şolam gowy başda öwrenişmek üçin bilýärmi sen? Adamlar bir rahat bolsa stres edip berenler bar da onu hemme zat bolşýar etmeden öýçü tupantydyr berenler onu.
Şu kan hedirlerle. No, inne şu yankı nemede bra näylek desem hukmani surat oku dip baryanlar var, bram kariyere dip baryanlar var. Bu kariyere dip baryanlara näýlerek maslahat berýän? Mysal üçin kariyera mesirjek diye şonýalak nemelerde. Şimdi kariyere üçün pikir edýänlere men asıl bölüm saýlamazlaryna öňürti yurt bölüm şäher saýlamazyny öňürti. İlki bilen şunu göz ýetirmeli. Hani diýerler, sen töwrüňdäki 5 dostun aýt, sen äýle adamdyň aýdyn näre? Şol dostluň sen nähilek bolýanyň kesitleýän bolsa ýakyn joralaň market, ýani bir ekonomika sen dostluňdan beter sen geljekdäki üstünlük şansyny gatul kesitleýär. Näme diýmek bolýar? Egerde sen kiçi suwda bolsaň, kiçi suwda ýüzýän bolsaň, derýärde otada uly balyk bolmaýar. Ul üstünlüğe yetip bolmaýar kiçi bazarda. Yani şansın az da. Şansın köpesmek üçin onuň ýeketäk edip bilýän zadyň we uly şäherlere has dinamik ilaty köp, ekonomikasy uly bolan ýerlerde bolmaly. Meselem, Italiýa, Milan we Milanyň töwereginden ibaret. Biram Rimma. Galan ýerler pes. Ekonomik. Ondan meselem şunu göz ýetirip bolar. Siciliýa gitseň ýa Napola gitseň, o taýda da oku ardan, girme, saat. Ýöne o taýda bir iş, kariyera etmek mümkinçiligi kän bolmaýar. Ya o taýda uly firmalar ýok. Ya da uly neme ýok. Hereket ýok, ekonomik hereket ýok. Meselem Türkdene mysal berseň, İstanbul we biram galanlar bar. No. İstanbul gaty dominant, ya da Russiýada Moskwa gaty dominant, Türkmenistan, Aşgabat gaty dominant bolýar. Şoň üçin ilki bilen kariyera uğrundan okujak bolsaň, ýa-ni kariyera etjek bolsaň, men maslahatym Milan töwerek birat gymmadrak, Rime garanda. Ýöne men özüm Milan töwerekde bolar. Özüm, eger şonýaly neme bolsam da ambitious bolsam, arzulam, daş ýaryp duran bolsam, men Milanyň töwereginde ýaman köp universitet bar. Milanyň özünde bolmasa da 40 minut, 50 minut uzaklykda poýez bilen gidip bolýar. Şu taýda okumak. Ya Milan'a gat uly finance uğrundan, finans uğrunda da uly firmalar şu taýda, injenerligam uly firmalar şu taýda, bank uğrum şu taýda, ol fashion odatlaram şu taýda olan üçin Milan'a mümkinçiligim köp, pulum köp, okuwdan soň karieran internshipler edip dowam edip galyp gitme. No. Ana şoňa görä saýlamaly. Ondan gidip Florence'de okanyň kän gyzykly. Florence'de design okap bilirsiň, fashion okap bilirsiň ýa-da arkitektur okap bolar birazjyk ýöne kän o taýdan injenerlik okamak üçin gidiljek ýerler Florence. O biram neme wada näýrek diýsem, mysal üçin ýa-ni İstanbul mysal berdiňe, sen özüň İstanbul okudyň, ony bir giden çäreler geçirilýär-da, okuwa değişdi, okuwyň daşynaklara gidip bolýar mysal üçin. Ýöne men häzir özüm Balkesirde okamsoň, kiçide kän bolýan çäreler ýok ýa-da aralykda epes ýol bolan üçin her çärede gidip bolmak mysal üçin Istanbul'a her birine gatnaşyp bolmak, ýöne ýanky gün özünde bolsam, Milanyň sen özünde okasaň, hani ýanky pursatlar we kariyera üçin. Ýani okap ýörkaň inte kiçili diplomlat almakaňam nemeler bar da, mysal üçin 3-nji kurs ýöne ýani işe başlatdym mysal üçin. Belli bir nemede iş şonu öwrenmesinden şoý neme gowy, mysal üçin tanışydynmy üçinem gowy? Kaç köp tanışydyn ýa? Ve ulu şäherlerde ulu arzuwly adamlar bolýar. Kiçi şäherlerde kiçi arzuwly adamlar bolýar. Edil owada bolýar. Owada adamlarda ulu arzuw bolmaýar. Ulu şäherlerde adamlaryň arzuwlary boly, istem-pestemleri boly. Ondan ýanky diýäningde, ýanky şäherde ulu köp waka bolýar. Ýene olan bir neme bar. İki ayrım adamlar iki şekilde pikir edýär. Neme temada, şans temasynda, durmuşda şansly. Durmuşda şansly dowulunýarmy? Ya da şansly bolunýarmy? Egerde siz şansly dowulunýar, anlanýar bolsaň, o taýda kän ýetgüdük boljak zat ýok. Şansly dowulunsyňyz ýa dowulunýarsyňyz. Ýene men şansly bolunýar, anlanýarmy? Şansly bolup bolýar durmuşda. Şansly bolmak üçin ýanky uly şäherlerde bolsaň, şansyň gön köpelýär. Ya da dogry bölümi saýlasaň, şansyn gönü köpelýär. Men kompýuter okudum 2-de. No.
Şu kompüter okuyanın üçün sana açılayan kapılan sani has köpda beyleki muallimçilik okuyanındır. Nawa beýleklere garaňda. Şonçy özüňi şansly etmek üçin karar almaly. Meselem gidýän ýurdun, okumagy gidýän şäheriň seni şansly edýärmi has köp ýa-da maňlaýda näme bolsa şonu görmeli. Şonu pikir etmeli. Ýa-ni ýene-de iýden başlaýasa biz Ýewropalylara garanda. Olar ýa bir näçe dili bilýär. Sen has ekonomik ýagdaý gowy. Ve sen bir okuda bile bir işe yarışayan aslında üniversitede bile bir üniversitede okuyan günün sonunda bir yarışın neticesinde her kim ekonomik success'e yetmeli. İş başarmalı, iş edip bilmeli, öz işini kurmalı ya işe girmeli o işe. Şimdi sonra izden başlayan yerde eğer de bir yarış izden başlayan olsam mesela ılgama fikir et estafette izden başlayan ne edip olup bolur. Ya yarışmalı, onun diline bilen olsun. İtalyanlardan o İtalyanca urlap iş almalı. Onlardan tapar. Zaten en strateji, en taktika benim fikrimce yankı mut geçirilen çareler var. Studentler. Yankı yani şoları katı peydalanmalı. Ya hem ekşi açık, o tayda hiç kimsenin nereden geldin deyip soran yok. Şu tayda üniversitede okuyanın için o student kartın ulan hem de edip böyle da. Ve şonun misali yok men Zürih'te vardım. Hackathon'a katnaşmak için gidemde. Hackathon hemmekşe açık Zürih'in ilatını açık der. Men o hackathon'u Germanya'dan geldim. O adam men Malta'da yaşayan. Hiç bağlanışım yok Zürih'le. Yani Zürih'te yankı dişin yer vaka köp. Hackathon'a yenici olanı 25 min, 30 min euro bayrak veriyor da frank. Ben gittim. Ata çıktı edin min euro da çıkarayım. Yani o tuvaleten 25 altkaydı. Anlam şatayda adamlarla tanışıp o fikirini yarıştırıp görüp birini işte alabilmedim. İkinci de 25 aldım da yani. Tamam. Olan son firma ol. Yani 2 tane, 3 tane adam olmayan ondan köp tane vatnaştım. İstanbul'a atmam yani. Köpsünden fail edeyim de. Yani fail edip ondan cemini hadaplandı men plus'ta da. Yani onca çare atmışma için 25 bin frank pul çıkarmadım da. Şöyle yazık taktikalar bilen iyiden geliyor. Kan onu geçmek mümkünçülüğü oluyor. Yani olam student atın köpmeti mut. Hiç ne törülmeye. Katnaşma için, yarışma için. İnni ne eyledir? Yuvaş cemleyelim mi? Kıyıskaça, lirelerden. Yani İtalya'da okumağın yani ne için gerek? Bir de birinci bilen ansat başlayıp oluyor. Ösen yurtların arasında en ansadı. Anglia, Fransa, Germanya, İtalya, şoların arasında en ansadı. Plus İngiliz dilini okulur ba. Eğer mesela teknoloji ürünü okuyacak olsam, o İngiliz dilim kaç yukarı bal talep etmiyor Germanya ya da Belgiya yani. 72 daha TOEFL'dan yeterlik kolye ya 6,5 IELTS'tan. Onun sesine de okuyucular Türk'ten ardan. Türk'te de şondan keyin çıkýar şu hasaplayamam. Näme banky üstünden geçirende de. Yo men jigim okapýar. Jigim okýar ýylyna 300 euro törekdir. Ondan injenerlik okanda bu ýerde da. Ýa-ni AI okanda. Onun dışında en gowy tarapy İtalyan. Nahara gowy TV wagty o da aýda oturmak gerek. Hemek bilýärler. Tarih bay ne mesela geçenle gidemde şu Avrupa gidemde 3 yurtta oldum da Germanya'da oldum, İtalya'da baram Vengriya'da oldum. İn halanım men ödüm şu içinden sayladım onu İtalya'da naharam bir de yakın TV var tam yakın medya adamlarım yaman mehirli biraz kuruluşmaya açık. Sadiyan adamlarım nemesi gowy gatnaşma üçin hem gowy ýanky nälet diýsem. Biram men şu nemeni maýda enip gördüm. Geçende köp kişi soraýar, mesela scholarship näde bolup bolýar ýa-da näde gidip bolýar. Men aýdýan halem bir kişi bilen nemedem de gawatlaşamda şuňa sorarly bolen.
teman şutayda aytyp geçeýinden soň her gerek şo burdala jogap berip durmaýarlar. Mysal üçin men özüm ne diýärim-de özüm talip bolup gördüm şu wagt talip boljaklygyň ýerine goýup görýän-de özüm molin. Mysal üçin bir ýyl sana scholarship berýän bolsa bir uniwersitetde bir diýmeli bir uniwersitet bir neme berýän bolsa näme üçin bermeli diýen bir soraw o adam çatdy. Näme üçin sana scholarship bersin? Tak ol Ýewropaň öz içinde ýetikler scholarship beriljek adam biz nemeden hem TOEFL'y ýokary balla hem ýanky şotaýnyň orta mekdebiň gowy toran derejede ondan da men aýtýan hani hem TOEFL'yň has şolaňdan köp bolsun diýen plus hani goşmaça sertifikatlar alýan öz okujak urum barda mysal üçin bir ýerde Udemy'den alanlar ýa-da Courseradan alanlar şol ýa bir nemeden alyp bilersiň diýip aýny bir adam öňde bolýanlar beýleklerden tapawutlan ondan soň şol neme diýenden giderler gön şol diňe mudo kap bolýarmy ýa-da şol ýaly stipendiýa barmy hawa şony tenem öýse barada bir nemäge maýda hani nälik diýsem göni şeýle berilmeýär hani diňe şo toýsan alanyň benim ýokdugyny belli-de onuň. Ola men ýanky goýsara baý şäherlerde stipendiýa köpdür. Egerde kiçik şäherge gitseň stipendiýa, meselem Rimde ýanky diýim okuýan uniwersitetde stipendiýa bar. Stipendiýa köp hatda. Yani ýanky diýişiňär ýa üstünlük bilen almaly, balyň egzamine giren bahalan bolmaly ýa-da need based diýär. Teň maşgalaýarda yetersiz bolan üçin sana kömek edip berýär hökümet. Ondan bizde onu almak kynrak ýanky. Hökümet tarapyndan kömek almak bizde kynrak ol. Dürli resmi namalar soraýar ol biraz kyn. Yani üstünlükler onu ýanky okuň okusaň we ýene okuňy dowamly okap gitmeli. Bir de PTG'den bolanak. Dowamly okap gitseň onda stipendiýa alyp bolýar. 6000 euro näme öýrendir ýa. Ýyllyk. Hawa. Ondan käbirleri 8000 euro berýär, käbirleri 10000 euro berýär. Şoňa değişli. Ýöne ol stipendiýalar köpsi bakalavrda birazjyk bar, master'a garandy. Master'da köp. Master'da köp. Bakalavrda köp ýurt mysal üçin Dubai'da alsak da Dubai'daki şol Angliya üniversitetlerinin filiallarından adalarında şolar mesela gön stipendiýa özüňe elen cash ýa-da kartyňa geçiren nokta ýyllyk töledен düşäýär. Mysal üçin azk beýle okuwçylardan tapady bolsaň 20 götürümler çeýerek stipendiýa skiketýa da ýyllyk okuw töleginden. Ondan keneden okup çeýerler. Olan taktika şular okuw tölegi gatyrylmat. Awa. 20% hissar. Italiýada okuw tölegi stipendiýa skikge gerek gal. 1000 euro onuň döwlet üstünden töleýän bolan. Näçe bolýar? 300 euro, 300 dollar bolýar. Awa, şoňa diýdim. Döwlet kursundan töleseň 300 dollar bolýar. 300 dollar iPhone alyp bolanama. Şoda. Ondan ol bir iPhone okap bolýar Italiýada 3 ýyl. Awa. Ondan ardan okuw Italiýada da, ba dünýäniň hiç ýerinde de ýok. Awa esas şol ýöne häzir bäden baştan şol häzirki okuw girjek bolýanlar öňräjinden ýanky taýynlaryny görüp şol TOEFL'nyň, SAT'siniň, IELTS'nyň, IPLUS ýanky öz urundan çykajak egzamine taýynlyk görüp nemesseler. Awa. Yani SAT'ň bolsa gerek gal. Italýanyň egzamini, ýöne SAT'ň ýok bolsa, bulan öz egzamini hem ardan plus hem mansat SAT'den. Özünkini giýsen gowy. Ýanky o tarapdan. Hem taýýanmak köp soraw ýok. Bir sagatda gutarýar egzamin. 50 soraw. Gysgaça şo nemede daýdaýaly egzamine isläm ýerinden girip bilýärmi ýa-da mysal üçin olar taýan belli bir wagt berýände registrasiýa bolandan soň mysal üçin şol günne şu sagatda egzaminiň bolýar. Ol neme berýär mesela isläm ýerinden girip bilýärler de orada internetten çekken arkaýdan. Awa internetten girip bolýar ýa-da uniwersitetiň özünden girip bolýar. Iki variant. Indi o taýda şeýle ilk egzamine girýän, soň uniwersitede tapşyrýan. SAT'de bolýar. İlk SAT'e girýän, soň uniwersitede tapşyrýan. Edilmende ilk egzamine taýlaýan, egzaminleri ýöne ütgeýär. Sen science okujakmy, inženerlik okujakmy ýa-da ýanky humanitar bilimler okujakmy, business okujakmy, şoňa görä girmeli egzamini ütgeýär. Bolla şondan hem 50% adam girýän, hemmesine girýän. 50% adam bolar. Arkaýyn nemede bermeliyam taşlarına öyle da. Käbir pes bölümler var. Aýtdym, nollan ýokary adam bolar. Düşünükli.
Nälidir gysgaça jemläýelim ondan. O jemläli ondan innik sapara masterlar uluşýardyk. Ondan Belgiya barada Italian scholarship maçlyğa ýakynna Belgiýa açyk şu wagt. Şu barada uluşdylar. Olar ana Belgiya 10.000 euro berýär her ýyl 2 ýylyň dowamyna okuw tölegiňe mut üstüne 10.000 berýär. İtalyanlar hem okuw tölegiňe mut üstüne 8.000 berýär diýen 8.000. Şoňa mene şuratlar. Neme biz başta şunýalak efiri 3'e böldük. Masal üçin hem gysgarak tutarlydyk. Soňdan görenler hem kendi metnen derojik mazmunyny düşünüp neme derýalak. Nesip bolsa innik efirimizden master hakynda, olam şol ýene Italiýa, neme Belgiýa, şo ýurtlar Ýewropada, umuman Ýewropada master hakynda bolar. Olam ýene şunýaly ýarym saat şeýlerak ortaça bolar. Oňa günni wagtyny sagadyny nemede goýdyk, Instagramda goýdyk. Ondan soň goşmaça ýene soralar bolsa, kommentarlarda neme etdilerler ýa-da DM'den hem sorap bilerler. Şeýle gysgaça neme diýil onda. Bolýa, şu soralar bolsa öňünden ýazsalar, hökmen. Ondan onu neme deme dersten etip bolsa, store'da da goýar, paýlaşar, sora jogap neme der, şoň barada. Badalar, onda häzirçe boşa wagt gatnaşyp. Görüşýänçe. Görüşýänçe. Sag bolun. Bolýa, awlaşy.